Ne on ýigrimlerçe düýpli problemalary galdyrdyk-da. Başdan başlap. Şu biliminden ykdysadyýetine çenli, ekologiýasyna çenli. Bir nemäni biri ýaňky orta alyp şoňa düşünip şeýle diýen nemesini eşidip bildiňizmi? Ne daşyndan men aktiwist, paktiwist, näme, oppozisioner ýene bir zat diýip ýören adamlar-da. Şolaň jahyllygy, ol içindäki oturan jahyllardan üýtgeşik bir ýeri ýok. Gaýtam kimiň nemeräkdigini çekişmeli-de. Biz käbir nemeleri bir pikir etmeli meseleleri gozgaýasda. Ýöne şulaň bir meseläni çözüp bilmejegi ortadadyr. Sebäbi problemany görüp bilenoklar-da. Birleşeli diýýärmi? Oba birleşeli diýip girýändir. Oba birleşme. Ol näme ýaňky şu birleşeli diýenlere ne şolaň ýaş oglanlarym barda içinde kakalary bardyr, ejeleri bardyr, doganlary bardyr. Ýaňky birleşjek bolsaň şo taýyk ejeňizi, kakaňyzy, doganyňyzy, iniňizi çagyryň. Oba meni çagyrmaň. Men siz bilen nemeden köprüde galtaşan ýerimem ýok. Bolmadam. Oba ejeňi çagyr şo taýyk Şo gelmeýän bolsa men näme üçin barmaly? diýip sorag ber özüňe. Kakaňy çagyr şo taýyk. Kakaň şo taýyk barmaýan bolsa, ýa kakaň türkmen dämi? Ýa ejeň türkmen dämi? Şolar siziň ýanyňyza barmaýan bolsalar, şolara hödür edip bilmeýän bolsaňyz, bizi näme üçin hödür edýäňiz? Biz näme seň ejeňden, kakaňdan samsykmy? Ýa akylymyz ýokmy? Bular ýaňky gelmeseler diýä, Bulary ýok ediň diýenem bar içinde men onam eşitdim. Şeý diýerler diýerler. Şol oglana diýen ejeň bardyr, ejeňi getir şo taýyk. Ondan soň meni çagyr. Bulaň ýaňky nemelerem o jahylyňam agyr başy. Ine o Sapar aga, ine şu oppozisiýanyň düzümi bar-da. Bir bölegi o orsuň hyzmatyny edýär, bir bölegem türkmeniň KGB-siniň hyzmatyny edýär. Bu adamlar ine pikir ediň, Türkmenistany o düzeldermi? Ýani bir-birini iýäýmese, şonuň üçin biz ýakynymyza ýanaşdyrýan däldiris bulary. Bularyň o kimligini, hemme zadyny gaty gowy bilýäs. Siz bizden akylly bolsaňyz, owa gidiň, özüňiz birleşiberiň.